Şeýle-de saparyň çäklerini Gurban Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäç çağılara himayet bermek boýunça Haýry Sahabat Gynnasynyň bejer işleri boýunça vitse-prezidenti Oguljahan Atabaýewanyň Hatay Halk Respublikasyna saparynyň çäklerini Şanhaý şäheriniň häkimi Gunşen bilen doşuk boldy. Gunşen Oguljahan Atabaýewany behirli mübareklep, bu doşuň özi üçin uly hormatdygyny beýledi hemde Gaznanyň bejer işleri boýunça vitse-prezidentiniň Hatay saparynyň iki ýurdun insanperwer ulgamdaky hyzmatdaşyny Hiltaýdan täze derejä çykarjakdygyna ynanmalardy. Gaznanyň bejer işleri boýunça vitse-prezidenti belirlen mehmançylyk üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistan bilen Hitaýyň arasyna gatnaşyklaryň baý taryhynyň bardygyny beýledi. Gaznanyň bejer işleri boýunça vitse-prezidenti Oguljahan Atabaýewa Türkmen wekiliýetiniň Hitaýa şu gedeki saparynyň halkara hyzmatdaşyny giňeltmäge gönükdirilendigini beýlep, Hitaýyň sowdada we ykdysadyatda ygtybarly hyzmatdaş bolmak bilen bir hatarda lukmançylyk we tehnologiýa ulgamlaryny hem öňde barça orunlaryň birini eýleýändigini ýatydy. Şunyň bilen baýlykda Hitaýyň salyk goruş ulgamynda hususan näçäganyň salyny goramak we sagaldaşda keldiş ogurlaryna toplanan tejribesini gyzyklanma bildirli. Şanhaý şäheriniň häkimi Gaznanyň alparýan işiniň geriminiň şeýle hem onuň insanperwerlik ýörelgelerini hemde umumy adamzat gymmatlyklaryna ygratlygynyň özüne uly täsir galyryny aýtdy. Doşuň ähirine Gurban Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäç çağılara himayet bermek boýunça Haýry Sahabat Gynnasynyň bejer işleri boýunça vitse-prezidenti Oguljahan Atabaýewa hemde Şanhaý şäheriniň häkimi Gunşen bu gurdaky dialogyň çağılaryň behbedini mundan beýlekde dowam etdiriljakdygyny aýtyp, berik-birige iň gowy arzularyny beýan etdiler.